Assalamu alaykum Türkmen oğlanlar, kızlar. Görüşüňiz ýaly biz bugün Red Bull festivaline geldik. Her ýyl Red Bull Awstriýada her şäherde festival geçirýär. Ondan şu festivale her hil ütköşük zatlar ege. Her hil ütköşük zat diýemde düşündirmem bilem ok. Gorkazmasaň bolanok, diňe gorkazmaly. Özüm birinji edek geldim şu festivale size de gorkazaýyn diýdim. Men biraz gijrak geldim, şoň üçin kängurly men reska gorkazaýyn size. Şo все поехали, bratva. Hani göröli bäde näme iş ýaly. Ütköşük zat diýemde ýa şular ýa her hil zatlar ege. Korоче, her kimin arasına geçenini ayak bilen degirmeli mi? Näme? Toşsa bile moklara yani. Поехали дальше. Nerede de kazino mu näme? Короче, bratlara iş ya, gene reska. İň etap zat näme üçin biz bäri gelemiz, şonu görkezjek bolýar. Bratwa adamlara seret bäri diňe prorvat etmeli, diňe lew bakavoy ol bul aýralaryna geçmeli. Moja думаю, мы прорвёмся. Cool, let's see. Okay, wir kommen zum Tausch. Unglaublichen Leid, super Stimmung. Ütköşüklat diýemde ýa şu seret näme düşünýärsiz şu samolyot, maşinmi? Ütköşüklat diýip bökýärler suwun içine. Agorkadaýna. Und Senat bleibt uns erhalten. Dankeschön. Die Weltmeister, die Olympiasieger, die TikTok-Millionäre und die Anna Gasser. Ну что, братва, вот мы в центре событий, все это сейчас будет происходить, вам покажу. Конечно, немного далеко, но я думаю, вы все увидите. Ну все, я думаю, ближе уже некуда. Отсюда все будет видно. Bugün kolunu giyce yatman şlak geldim şumat. Şoň üçin azajyk reportaj gurulamy we yatasym melýan aý. Ýöne siz üçin we özüm üçin şlak geldim birinji edek. Size gorkazaýynyp özüme boraýyn. Maýtym kän gurulamy diňe gorkaçyk bratwa bu. Ana aý, paçora u yatasym melýan. Bular ese bratwa. Hatta fasly ýaşlaň edýän işler seret bular. Film und Musikabfall. ما جمعون من فيرجل والله تو شايفك مقطع نخر بلغار مال قلب سينت موسين on matlik kartos kabar matlik soğan üç matlik samador otul matlik fars ondan ama ondan bir fars on tane bulgarın bir matlik bolyan kenalacak bakan arman on kolya iksanacak arasıyladır eti bulamanalar şemse dudi tanrım görüp gerek kolya on tırır septine Alçı sanktor power yetişenek ödünü täze kömekçäli. Hina, ol aňyrkyjy, bir de bärkiçi. Mıtçık elleňden. Burçmu ora ýetsin. Osmana gatyp durýan. Kalaýsyna. Vah, jana. Moklum men. Hatta bar, no. Çolya, o dolam sözlerimde. Bunu. Somsun niýdik kon ono. Şeydi bir sarısın dolýan, kak palazım dedi. Ana. Normal po mağam. Dikken evde film etýän leýdim. Bu da Gaynyanski, burada çıktım Bişyanski, Liş Boturpiyanski, konkretno Geçyanski, Şutkil Çeryanski. Gal bütün Bulgar atılya için atılıp näçe takdyny? 20 minut 30 minut ýatdan çykarsaň 1 saat arkaň taklap bilýäňiz. Atan bolşundan. Ana gaty tüýüji boljany men göz etdirýän. Görüp bilen ýüzler
pul verip tutulu yani. Tuz köprak koşuyorum. Cagaşani. Dokkurdan bolsunu. Canavarım. Balamski. Mishanski, Idinski, Otordinski, Kaytinski. Gel ayda birin gel. Hop. Bir referet alınırın. Давай, Ягом, давай. Бля. Da, açıl. Açıl men priyorum orkudan bulara. Gel verik. Gel kaysın acın. Senem olar dönmü? Bir ayda. Kaldır. Değil orası hiç topat ver. Ne yaptı ya? Oyna, Rasit. Oyna, getir. Katırı oğlu. Git. Gel ver. Pasat ver. Yani rekim yok. Davay ver. Açıl. Ağam rekim yok. Dur pas sonra mı? Давай, Беннер. Ой, бля. Ой, вакин. Видите, вакиндırım. Sonra da bas almadım. Hay dörde burhan. Bu atan olsun. Power tadelerini içine bir men qaynamanırın. İçine ısmana içine tayptın mı? Eyden qaynan bolsundan mısık ellengden. Buna terada. Getir köprak duda alayda sözlüğünde duz yok diyen mi? İce duda yatıranlar var. Getir. Köpse ice duda yatıran yala bolanmaz komentar yazanlar. Kollara teradın da ara, kovana karlaş vatıyorlar ara. Muhterette seli 75 sana. Karlaş vatıyorlar ende samolyotun düşmaka. Oho bular o. Muhterette. Yok. Yok. Yeri düşme, karlaş vatıyorlar bular o. Yeri düşen son bileme, ona yapmayacak bulunur. Men så bär sig en bilen med media på när. Ni är det jag ser. Anam var online marknaden så direkt kan med. Någon redan kan skärma. Ayda som bir rabat geç vakti bir rabat geldi. Ha? Oturup tekrar şunlar. Metin Beygir'den milyonlarca Türkmenistan'ın yeni ayetleri bu Instagram'da kaydedilir diye. Ne yapıldı biliyor musun? Afgan'a bir
Onda bir şu an üyüsün. Bir anlamda. Bir anlamda. Bir hayvan karavandı. İkimiz de arasına almıştık. O da yerler var ay askalar köyde. Bir ders verirken. Sen şöyle. Ya şimdi hiç